Alımlar adamları 200 yıllap yaşatmağın aladasını ne edip diýenler? Gelin dol düşündüreyim. Grenlandiya kitleri bilşimi diýäli yer ýüzünün iň uzak ýaşaýan haýwanlarynyň biri bolup, olaryň ömrü 200 ýyldan hem gowrak wagt dowam etýär. Alımlar olaryň uzak ýaşamagynyň CIRPB diýilip adlandyrylýan ýürüýti biolog bilen baglanyşykllygyny anykladylar. Bu biolog kitleriň öjüklerini, ýagny DNK-nyň dikelmegini güýçlendirýär we olaryň öjükleriniň zaýlanmagyna ýol bermeýär. İnglis akademiklarynyň geçiren baralaryna CIRPB biology DNK-ny tiz dikeldiýä öjükleri zaýlanmadan gorýar diýip suwd etmege başladylar. Biolog adam öjüklerini laboratoriýa şertlerinde geçirilenle DNK-nyň dikeliş tizligi açyşanlapdy öjükler hasy berkleşdi. Häzir iň esasy mesele suw ören soğuk bolan üçin bu biolog kimişi soğuk suwda işen ýagdaýda bolýar. Eger alymlar munyň höttesinden gelseler, onda hiç bir organy çalışmadan adamlar 200 ýyl çemesi arkaýyn wagtda ýaşap bilerler. Şunuň ýaly täzelikleri üçin biziň bilen kalın.